Şu günler Mar şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri köçe-ýol hereketiniň düzgünini bozýan ulag sürüjilerine, pyýadalara we köpçülik ýerlerinde çilim çekýänlere garşy gözegçiliklerini güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Maryda habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy polisiýa işgärleriniň şäheriň dürli köçelerinde bukulup durýandygyny aýdyp 23 oktýabrda ýerden bolan bir wakany gurrun berdi. Şu gün Mary bazar tarapyndan Türkmenistan köçesini kesip geçecek olan bir pensiya ýaşyndaky daýdanyň ýanyna polisiýa eşigindäki serjant bardy we onuň elinden tutdy. Bu waka şaýat bolan adamlar polisiýa işgäri daýdany ýoldan geçirjek bolýandyr öýtdiler. Emma polisiýa işgäri daýdany ýygyna gaýtardy we ony ýoluň gyrasyna geçirdi-de jerime ýazdy diýip habarçy aýtdy. Habarçy polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň diňe geçilmesi ýerlerden geçýän pyýadalara däl, eýse ulag sürüjilerine we köpçüliklerin ýerlerde çilim çekýän adamlara hem jerime salmagyny güýçlendirendigini aýtdy. Şeýle-dol öňki aýlardan tapawutlykda polisiýa işgärleriniň raýatlardan para ýa-da pul almaýandygyny, munyň bolsa aşgabatdan barlygçylaryň gelendigi baradaky gurrunlar we olara edilýän gözegçilikleriň güýçlendirilmegi bilen baglanyşyklydygyny bellidi. Olar aşgabatdan gelen barlygçylaryň bardygyny bilýärler we öz iş ýerlerinden gorkýarlar. Sebäbi olaryň özlerine hem gözegçilik edilýär diýip polisiýa işgärleriniň bir näçesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Mardaky bir-birinden garaşdyr 3 habarçysynyň dürli büdjet işgärlerine salgylanyp aýtmagyna görä, geçen hepdäniň aýagyndan bäri şäherde ýurduň täze içeri işleri ministri Mehmethan Çakyýewiň welaýata barandygy we onuň edara kärhanalarda barlyklary geçirjekdigi barada gurrunlar bar. Ýöne döwlet mediasynda bu gurrunlar tasdiklaýan ýa-da inkar edýän maglumatlar häzirlikçe ýok. Mar şäherinde polisiýa işgärleriniň işine gözegçiliklerin güýçlendirilendigi Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri 10 oktýabrda habar beripdi. Şonu habarçy polisiýa işgärleriniň gulluk işini berjay edýän mahaly gizlin kamera düşürilýändigini hem aýdypdy. Bu waka Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwlet ýol başçylaryna ýene bir gezek korrupsiýa we paraxorluğa garşy berk göreşiň alınıp baryljakdygyny duýdurup, ýurduň içeri işleri ministri Isgenler Mulikowy wezipesinden boşatmagyndan 10 gün soňra gabat gelipdi.